Marynyň vilayet häkimligi Sewitin administrativ merkeziniň köçelerine garaşsyzlygyň 30 ýyllygy münasibetli asylýan plakatlar we beýleki bezek işleri üçin büdjet işgärlerinden pul ýygnaýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berýär. Dilden verilen görkezmäge laýyklykda her bir büdjet işgäri garaşsyzlyk bayramynyň bezek işleri üçin nowt görnüşinde öz edara ýol başçylaryna 100 manat meşburyny pul bermeli. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan büdjet işgärleriniň sözlerine görä, garaşsyzlyk bayramynyň plakatlaryndan we bezek işlerinden daşary bu aýyň dowamyny paýty ýygym üçin büdjet işgärlerinden pul çöplenipdir. Garaşsyzlygyň 30 ýyllyk bayramy münasibetli amal edilýän pul ýygnamak işleri üçin büdjet işgärlerine bir hepde wagt berilipdir. Plakat üçin ýygnalýan pullar şu hepdeniň içinde hökmany suratda edaralarda jemlenip häkimlige eltip berilmeli diýip bir marly büdjet işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Şol bir wagtda pul ýygnalmagyndan nägili bolýan işgärlerden düşündiriş hatyny ýazmak talap edilýär. Hatyň mazmunyny onuň awtory özüne garşy görkezme bermeli. Büdjet işgärleriniň sözlerine görä häkimlik resmiýetleri garaşsyzlyk bayram münasibetli ilatdan pul ýygnamak işlerini jemgyýetçilik iş hökmüne garaýarlar. Bu düşündiriş hatyna büdjet işgärleri döwleti diýişli jemgyýetçilik işlerinden özleriniň ýüze urýanlyklarını boyun almaly diýip büdjet işgäri aýtdy. Büdjetden aýlyk alýan işgärler şeýle düşündiriş hatlaryny ýazýan adamlary soňu bilen işden gowulmak howpunyň awanyanyny aýdýarlar. Türkmenistany häkimetler mundan ozalam ýyllar boyu ýergiderli ýagdaýda elmydamy büdjet işgärlerinden türli bahanalar bilen pul ýygnap gelýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary mundan ozal TV-ga toramak üçin, edara karhanalarda prezidentiň portretlerini satyn almak üçin, velosiped satyn almak üçin, paýty ýygym üçin we beýleki maksatlar bilen büdjet işgärlerinden ýygnalýan pullar barada habar berdiler. Hökümet ýurtda işlik hasaplanýan adamlaryň näçe götürüminiň döwlet edara karhanalarına, näçe götürüminiň bolsa hususy pudokda iş bilen üpçün edilýänlikleri barada hakyky statistika sanlary hödürlemeýär. Synçylara görä giň ýaýran işsizlik ýurduň iň esasy problemlarynyň biri bolup durýar. İşsiz galmakdan gorkýan büdjet işgärleri özlerinden pul ýygnalmagy, paýty ýygmak ýaly mejburi talaplary gyşarnyk berja etmäge boyun bolmaly bolýar. Türkmenistana büdjet işgärleri köpçülikleýin bayramçylyk çärelerini hem köplenç mejburi tamaşaçy hökmüni ýa-da çäreniň dowamyny häkimetleriň özlerinden talap edýän islenlik roluny ýerine ýetirji hökmüne gatnaşmaly bolýarlar. Döwlet mediasyna görä her güni bayramçylyklary beslenýän Türkmenistanyň döwlet durmuşyna möhüm orna eýleýän mejburi bayramçylyk çäreleri raýatlary goşmaçy agram salýar. Bu ýygnalýan pul işgärler üçin gaty artykmaş diýip marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Üstesine büdjet işgärleri ýol berilýän bir kanunçylyklary ardy şikayet bildirmek üçin iş ýüzünde hiç ýyly mexanizmiň ýokdugyny aýdýarlar. Egerde başlygyň üstünden prokuratura arda ýazjak diýseň başlyk ruçkan gutorýança arda ýazyp bilersiň diýip gorkudyp kabinetinden goýup goýberýär diýip büdjet işgäri gurrun berdi. Iň soňunda işgäri pul bermäge mejbur edýärler diýip o sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy işleýän adamlaryň aýlyk haklarynyň onsuz hem günü gederan aýlamagy ýetmeýändigini habar berýär. Gerekli azatlary pul ýygnamagy bes etmeýärler. Gaýtam edara karhanalardan öňküden nöbeter has köp pul çöpleýärler diýip bir marly ýaşaýjy aýtdy.